Senin adamlar hakkında bilmeli psikologik sırlarың. Birinci, barmağında işleyen adamlar köplönç akıllı adamlar bolýar. İkinci, bir zady ýadyňa saljak bolanynda gözüňi yummak, ýada salmagy işini aňsatlaşdyrýar. Üçüncü, öte köp ýylgyrýan adamlar köplönç ýagdaýda içinde duýgu taýdan agyr çekýän adamlardyr. Dördüncü, geçirilen barlyklaryň netijesine görä aýallaryň 70 götermi, agyrysyny, ynjysyny dymmak arkaly görkezmäge çalyşýarlar. Beşinci, bir denanyň iň halaýan aýdymy onuň duýgulary hakynda sözlerinden hem has köp maglumat berýär. Altıncı, adamlar sen ütködüň diýen bolsalar, 95 götermi ýagdaýda bu seniň olaryň isleýän görnüşini hereket etmegiň betedenini aňladýar. Yedinci, özleri bilen gürleşýän adamlar köplenç ýagdaýda ýokary IQ derejesine eýedirler. 8. Başgalary aşa köp tanqidleýän adamlar köplenç öz içinde goragsyzlyk we ynamsyzlyk duýgusy bilen ýaşaýarlar. 9. Köp gıybet edýän adamlaryň öz-özüne berýän bahasy adatça pes derejede bolup, olar özgelerin başyna gelen kynçylyklaryň üstü bilen janlaryny aram tapmaga çalyşýarlar. 10. Gözüňe gön seretmezlige çalyşýan adam ýa bir zady gizleýändir, ýa-da özüni oňaýsyz duýýandyr. 11. Adama umumy sözler bilen däl, anyk bir aýratynlygyna degişli öwgü sözleri aýdylsa, has täsirli bolýar. 12. Pikirlerini we duýgularyny kagaza ýazmak, öz duýgularyny gowy düşünmäge we stresiň derejesini peseltmäge ýardam edýär. 13. Ýygy-ýygydan käýinýän adamlar köplenç has dogruçyl adamlardyr. Şeýle hem olar käte töweregindäki adamlar bilen gowara gatnaşyk saklamagy başarýarlar.